Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Inşaallahul aziz bul mejlisde huzurlaryňyzda Siratun Nebi we taryhy Islamyň 51-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Taryhy Islam we Sirati Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 51-lenji silsilesi, 51-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Taifden wapas teşrif getirýän pillalarynda Wadiye Nahla ýetişen pillasynda Haýsy bir mantykada bir näçe gün kyýam etdiler. O ýerde Perwerdigarymyzyň fazl we ihsany bilen jinleriň namaýandasy Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň tilawatyny eşidip musulman boldular. Bul törtlenji piruzlyk we kamýaplykdy ki, Taifden wapas gaýdandan soň Perwerdigarymyz tarapdan öz mahbub pygumberi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge nasyp boldy. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz watanlary Mekge-i Mükerreme karypladylar Taifden gaýdandan soň. Hera diýen mantyka ýetişdiler. Şo ýere ýetişenden soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyndaky hadymlary ki olaryň özi Zeyd ibn Harisa radıyallahu taala anhu te Bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge aýtdylar. Ýa Resulallah, siz nädip indi Mekge-i Mükerremä dahyl boljak derhaly ki sizi duşmanlar, Kureýş kowumlar çykaryp goýberipdi. Indi biduni himaýat, biduni difagar, biduni zamanat siz eger Mekgä dahyl bolsaňyz, imkany bar ki bul duşmanlar sizi katl etse. Şol jihetden raý hally we meniň meşweräm şul ki, Kowumlaryň serdarlaryndan kaýsy birisini olara targyp berip, teşwik berip, özüňize zamin we difager karar berseňiz, ta ki bul zalymlaryň Kafyrlaryň, duşmanlaryň şerinden mahfuz bolarymyz ýanak diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem jogabynda aýtdylar mutawajjih boluň. Ya Zeydu Innallaha ja'ilun lima tara farajan we mahraja. Ey Zeyd ibn Haritha Bişek Allah Taala Seniň bul perişanlygyňa özi rahy kuşaýyş we rahy nejat nesip eder. Sen war hata bolma, gaýgyrmagynyň we annallaha nasiru dinihi we muzhiru nabiyyihi Bişek Allah Taalanyň özi öz dininiň kömekçisi özi we öz paýgamberini galyp etgüçi kafirleriň üstüne özi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Hiç war hata bolma diýdi. Amma bazy hem dünýä musabbibul asbab musabbabul asbab we Allah Taala musabbibul asbab. Dünýäni Allah Taala darul asbab karar beren we Allah Taalanyň özi her bir işde hikmet we maslahat goýan her bir işiň raýy halyny Allah Taalanyň özi insanyň kalbyna ilka eden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Perwerdigarymyzyň hukmy bilen bularynyň özi Mekke-i Mükerremä dahyl bolmaklyk üçin bir nefer zamin we difagar hamkar özlerine ihtiýar etmeklik üçin bularynyň özi irade etdiler. Soň Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem Hira diýen mantykada durup bir neferi Ahnas ibn Şuraýkyň ýanyna iberdi. Bu kafirleriň serdary Mekgäniň bir serdary şulta Ahnas ibn Şuraýk diýerdi. Munuň ýanyna iberdi. We paýgamberlerimiz muňa aýtdy ki, sen meni öz zimmedarlygyňa alyp Mekgä dahyl etginiň Bu duşmanlaryň, kafirleriň zulmundan we olaryň şeraratlaryndan, olaryň jebirlerinden seniň özüň maňa himaýat edip, difa edip, maňa hemkarlyk etginiň diýip Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem habar berdi. Amma Ahnas ibn Şuraýk jogabynda aýtdy ki, Men ähli Mekke bilen hem peýman, hem ahad olar bilen her kim bilen iki sizler duşmandarlyk etseňiz bizler hem duşmandarlyk ederis. Her kim bilen sizler dost bolsaňyz bizler hem dost bolarys diýip bizler ahd wefa edişen. Şol jihetden ähli Mekge seni çykaryp goýberen bolsa, biz saňa himaýat u difa edip Mekge dahyl edip bilmeýäris diýdi. Amma Allah tebarek we taala öz paýgamberiniň difasyny hemmeleriňize malum ki, öz söwer bendeleriniň difasyny Allah Taala melaikeler bilen etýär subhanallah diýen awazy bilen. We hem çynan Allah Taala öz paýgamberiniň difasyny Allah Taala öz dininiň, öz öýüniň difasyny ababil diýen guşlar bilen etýär subhanallah diýen awazy bilen. Allah Taala öz paýgamberiniň, öz Kuranynyň difasyny tartanak we kefter bilen etýär subhanallah diýen awazy bilen. We hem çynan Allah Taala öz paýgamberiniň difasyny paýgamberiň muhalifleri bilen hem etmeklige kudraty bar. Subhanallah diýen awazy bilen. Amma bu hoşnesiplik munuň mukaddarynda däldi. Şol jihetden bu menfi jogap berdi. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem soň Suhayl ibn Suhayl ibn Amr diýen bir serdar bardy. Bu serdara habar berdi ki Maňa sen zamin bol. We şol meniň duşmanlarymyň mukabylynda sen durup maňa himaýat edip meni Mekgä dahyl etginiň. Men hem seniň bu hemkarlygyň kadyryny bilerin diýdi. Amma bu hem jogabynda aýtdy ki Men Beni Amr kabiladan bolýaryn. We sizler Beni Ka'b kabiladan bolýarsyňyz. Beni Amr bilen Beni Ka'byň ortasynda awwaldan adawat bar. Awwaldan ortasynda muhalyfatçylyk bar şol jihetden bizleriň ata-babalarymyzyň ortasynda awwaldan zitlik bar seniň bilen biz difa edip bilmeýäris diýdi. Şunça bular mutaassip, kowumperest we jahil gumratylar. Asabiýetperestler. Üçlenji mertebede Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mut'im ibn Adi diýerti bir serdar bardy. Bol köp bir bahawsala, köp bir danyşmand we rahimdilli we köp bir gaýratmend adamdy. Mut'im ibn Adi diýerdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu serdaryň ýanyna nefer iberdi. We aýtdy ki, men eger Mekka dahyl bolsam, imkany bar ki, duşmanlar meni owwal çykaryp goýbardylar. Meniň özüm bu durşuma dahyl bolsam, imkany bar ki, maňa azar we ezýet berseler. Sen bir hemkarlyk et. Ta wagty ki men öýüme baryp jaýba-jaý bolynçam, ta wagty ki men bir berkarar bolynçam, Şularyň zulmundan we jebrinden we bularyň zarar we muşkulatyndan maňa sen hemkarlyk et, zimmedarlyk et diýip, mundan haýyş etdi. Mut'im ibn Adiniň özi aýtdy ki, Bele, gerçi seniň bilen dinim bir däl, Mezhebim bir däl, amma sen bir zaif we kemzor garyp bolup durup, menden himaýat talap etdiň. Seniň şul zaif we natawamlygyň üçin we seniň garyp we musafirçiligiň üçin men saňa himaýat etjek diýdi subhanallah diýen awazda. Mut'im ibn Adi gerçi kafirdi. Bazı hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge munuň wijdany, munuň gaýraty takaza etmedi ki, Peygamberlerimiz mundan zimmedarlyk o zamanet diländen soň munuň özi gaýtarsa, bul fawran 5 dakika dur diýdi Peygamberlerimize. Durandan soň öýüne baryp, Naýzalaryny we gylyçlaryny çykaryp, asynyp, daşary çykdy. We daş-töweregindäki inagalaryna we öz perzentleri bardy daýaw-daýaw, bulara kygyrdy, Tizräk salalaryňyzy dakynyp geliňler diýdi. Naýzalaryňyzy, gylyçlaryňyzy, tiru-kamanlaryňyzy alyp hemmeleriňiz hazyr boluň diýdi. Mut'im ibn Adiniň Daýaw oglanlary, inagalary, ýaş kiçileri bir jemagat nefer atlaryny we düýelerini münüp, naýza we tir we kamallary bilen musallah bolup bularynyň özi Mut'im ibn Adi Moýsefidiniň yzyna düşdi. We aýtdy ki, Muhammet we onuň hadymy Zeýd ibn Harisanyň daşyny sizler hifazat ediň. Daşyny kontrol ediň. Ýene bularyň duşmanlary bularga zerre ýetişdiramazdan öz halkaňyza dahyl edip, ortaňyza alyp Muhammedi hanaýy Käbäniň ýanyna alyp baryň diýdi, subhanallah. Mut'im ibn Adiniň özi öňe düşdi. Pygamberlerimiziň daş töwereklerinde öz perzentlerini musalla we hemçinan öz ýaş kiçilerini gödeklerini goýup, pygamberlerimizi Fakat bir muazzez mehman we padyşaýana edip ihtiram we istikbal edip hana-i Kabaga dahyl etdi subhanallah diýip awaz bilen. Bu hakykatda Perwerdigarymyzyň nusrat we himaýaty ki Allah tebarek we taala öz pygamberine himaýat we difa edeýin diýse, pygamberiň muhalyfyndan hem öz pygamberiniň himaýat we difasyny alýar subhanallah diýip awaz bilen. Bardy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Taifden pes gaýdanyny eşidip, eger Mekgä dahyl bolsa güni-gün muny katl ederis diýip yzyna düşüp ýören jowanlar we serdarlar bar eken. Bular Hane Käbäniň ýanynda meşweret durdular ki, Muhammet nirä geldikä? Näme bolduka? Eger gelse muny destgir edip muny katl ederis diýip. Olaryň hemmesi garaşyp heýran galdylar ki, Muhammedur Resulullah bir jemaati musalla neferiň ortasynda baraý rast Hana-i Kaba dahyl bolup geldi subhanallah Allahu akbar. Başumuri Abu Jahl, Firavun ummat, tamam serdarani kavm, düşmanani Resulullah emmesi Hana-i Kabanyň daş töwereginde hazyrdy. Mut'im ibn Adi gylyjyny ýalaňaçlap, gylyjyny ýokary göterip, Hana-i Kabanyň ýanyna baryp belent awaz bilen gygyrdy. O ähli Mekge! O Mekgäniň serdarlary, moýsefitleri, jawanlary, hemmeleriňiz eşidiň, Muhammetge we onuň famillerine Mut'im ibn Adi we onuň inagalary himaýat etdi we difa etdi we oňa zimmedarlyk görkezdi we oňa muhafyz we wekil boldy. Hiç gaýsyňyz ijaza ýok ki Muhammede tarap Desti zulumny daraz etseňiz we munuň mukabylyna çyksaňyz, ta wagty ki Mut'im ibn Adi we onuň perzentleri zinde bolup dursa, Muhammede sizler desterazlyk edip bilmeýärsiňiz diýdi. Subhanallah diýdi. Mut'im ibn Adi edermen neferdi we munuň öz öz zoruny, öz gaýratyny Ähli Mekgäniň üstüne ötürendi. Şol jihetden bir adam ses çykaryp bilmedi ki, sen bet aýtýarsyň, biziň duşmanymyza pena berýärsiň diýip bir adam jüret edip bilmedi. Hemmesi aşak garap galdylar. Näme üçin ki görüp durdy, naýzalar guralan, gylyçlar ýalaňaçlanan, tirler kemana ok-ýaýa taşlanan, eger haýsy biri sesini çykarsa, Mut'im ibn Adiniň fermany bilen imkany bardy ki bir ketdeken hunrizlik orta gelsin. Soň bir hamuşlyk fizany ýapyp durdy. Hemme bir sellem hamuş bolup durdular. Soň Abu Jehel kellesini göterip aýtdy. Eý Mut'im ibn Adi! Seniň serdarlygyňa, seniň gaýrat-u jüratyňa tamamy milletiň özi kaýyl. Amma senden bir sowalym bar. Ol şul ki, sen ata-babaňyň dinini ýoluny goýbaryp, Muhammediň dinine dahyl bolduňmy ýa syrf Muhammede himaýat-u difa etýärmiň diýdi. Mut'im ibn Adi aýtdy ki, men ata-babamyň ýoluna-ha goýbaram ýok, musulman-ha bolam ýok diýdi. Amma şul garyp, şul miskin ki menden difa talap etdi. Menden nusrat-u ýary-u hemkarlyk talap etdi. Meniň gaýrat-u wyždanym şul takaza etmedi ki sizleriň zulmuňyzyň tahtynda muny goýsam. Şol jihetden men muňa pena berdim. Men muňa difager u hamy boldum. Amma hali dinine girem ýok diýdi. Soň Abu Jehel aşak garap aýtdy ki, seniň pena beren adamyňa bizler hem pena berýäris. Bizler desterazlyk etmeris diýip, munuň özi şo ýerde wada berdi we tamamy hazirin mejlisleriň hemmesiniň gerdeni ham boldy. Mut'im ibn Adi aýtdy ki, ýa Muhammed, Eý Muhammed, tawaf etginiň Allanyň öýüni, aýlanygynyň, tawaf etginiň, zyýarat etginiň, ybadatyny etginiň, ondan soň pygamber öýüne dahyl bolgunyň diýdi, subhanallah diýip awaz edip. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem kafirleriň gözüniň alynda Hane-i Käbäniň daşyndan ýedi mertebe aýlanyp tawaf edip we iki rekat namazy nefil okyp, dua edip, ondan soň öýüne dahyl boldy. Pygamberlerimiz öýüne eltenden soňam Mut'im ibn Adi elan etdi ki, eger her kim Muhammede aýanda-da eger desterazlyk etse, Biziň bilen mukatele we mukabala onuň özi elan etsin we meýdany jeňini maňa görkezsin diýdi däligi munuň özi wafat öýüne gaýtdy. Subhanallah diýen awaz. Amma munda şu rakam gaýrat bardy, jürat bardy we munda Resulullaha himaýat we hemkarlyk bardy hem Sünaneki paýgamberlerimiziň agalary şekilli. Amma afsus ki ihlas ýokdy iman nesip bolmady. Şol jihetden aziz komlar gaýrat we jürat alaýda, himmet alaýda, kuwwat alaýda, ihlas alaýda. Şol jihetden her bir dinden difa eden, Kur'andan difa eden, onuň özi imandar bolup bilmeýär. Imandar boluşlyk, muhlis boluşlyk, Hudaýa karyp boluşlyk muhim. Amma eger ihlasyň bolmasa, tamamy eden himaýat we hyzmatlaryň berbat bolýar ýurtdan. Şol jihetden ihlas etmeli. Ta ki iman kawy bolar ýana, iman berkarar bolar ýana, ta ki hyzmatlar zaýa bolmaz ýana. Mut'im ibn Adi şul eden hyzmatyny özi zaýa edip ihlas etmedi we iman getirmedi. Bolmasa, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mutawajjih boluň. Gazwa-i Bedirde 70 neferi kafirler destgir edipdi, 70 nefer kafirin ketde-ketde serdarlaryny destgir edipdi. Şu pillasynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar mutawajjih boluň. Ba hawala huzurlaryňyzda beýan etýärin. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar. Şol 70 neferi Serdary Kureýş destgir bolan pillasynda Pygamberlerimiz aýtdylar, şu gün eger diýdi. Law kanal Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi haula'in natna lataraktuhum lahu. Pygamberlerimiz aýtdy ki, şu gün eger Mut'im ibn Adi zinde bolsa te, Gerçi onuň özi musulmanam bolan bolupmy, bolmadyk bolsa imanam getiren ýokdy. Şu gün eger gelip menden şol 70 nefer porsy kafyrlary şuny goýbarmaklygy şul esirleri menden dilesedi, Mut'im ibn Adiniň şol maňa eden hyzmaty üçin 70 nefer goýbarardym diýip subhanallah diýmek. Şunça pygamberimiziň ýanynda onuň etibary bardy. Amma afsus ki iman nesip bolmady. Afsus ki ihlas nesip bolmady. Şol jihetden aziz kowumlar dakyk mutawajjih boluň, ihlas muteber, iman muteber. Syrf hyzmat muteber däl. Hyzmatyň gapdalynda 100% fisat ihlasyňyz bolsun. Mesjide hyzmat etýärsiňiz, medresä hyzmat etýärsiňiz, ulama hyzmat etýärsiňiz, tulabalara hyzmat etýärsiňiz, dine hyzmat etýärsiňiz, Kur'ana hyzmat etýärsiňiz. Ihlasyňyz 100% fisat kamil bolsun, ta ki hyzmatyňyz binetije bolmaz ýanak. Allah Taala muvaffak etsin. Amin diýip dua ediyorum. Bilahira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safarlaryndan wafat muvaffakana bularynyň özi gelip pes ýene watanlaryna dahyl boldy. Kafirleriň zulmundan hem Allah Taala öz fazly ihsany bilen nejat berdi. Ýene peygamberlerimiz Silsilewar öňki tarykalarynda Mekge-i Mükerremede açygyana we alaniýa her mejlis-u marekelerde, bazarlarda, köçelerde uýbe-uý öz dawatlaryny, wezipe we mesuliýetlerini şuru etdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Allah tebarek we taalanyň ýene bir ketdeken pygamberlerimizge beren muwaffakyýeti şul ki, pygamberlerimiz Mekge-i Mükerremä Taifden gaýdyp gelenden soň, Gerçi o ýerden aha, maýus-u naumyt bolup, we bir neferem Taifde musulman bolman, gamgyn bolup, dyk bolup gaýdypdylar. Lekin gaýdandan soň ýolda kadam ba kadam Pygamberlerimize Allah Taala kamýaplyk berdi. Subhanallah diýip awaz beren. Utba we Şeýbe mehmandarlyk etdi, gerçi duşmanydy. We o ýerde Addas diýen hadem, bagban, gulam musulman boldy, ikilenji kamýaplykdy. Hazreti Jibril salatu wessalam melekül jiballar bilen gelip duşdy we pygamberlerimize tesella berdi. Itminan berdi ki bizler hyzmatyňyzda eger emr etseňiz iki dagy gapyşdyryp ýenjip taşlaly. Bul muwaffakyýetdi üçlenji. Wadi Nahlada ýeddi nefer jinleriň moýsefidi namaýandalar gelip Kuran eşidip musulmanlyk boldy. Bular törtlenji muwaffakyýetdi. We Hira gelen pillasynda Mut'im ibn Adiniň özi bul musalla bolup pygamberlerimizden difa etdi bäşlenji muwaffakyýetdi. We öýlerine aman sag gelmekligi altylenji muwaffakyýetdi. We bil ahyra pygamberlerimiz silsile we silsile ýene dawatlaryny şuru etdiler. Gelen ugra bir näçe günüň içinde bäş nefer ketde-ketde serdarlardan Arabyň serdarlaryndan musulman boldy. Bul altylenji muwaffakyýetdi Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Taifden gelenden soň. Subhanallah diýip owazy beren. Olaryň birisi şol serdarlaryň Taifden wapas gelenden soň musulman bolan serdarlaryň birisi Tufayl ibn Amr Dusi diýerdi. Tufaýl ibn Amr Dusi bul Ýemen diýen memleketiň bir ketdeken wilaýatynda munuň özi imarat mukarrar edildi. Ýagny bir welaýaty mustakyl memleket karar berip, kowumlar, milletler muny öz üstüne emir, padyşa dikländiler Tufaýl ibn Amr Dusini. Bul bir memleketiň bir ketdeken wilaýatynyň emiri we ketdeken serdary. Bil-ahyra padyşasydy we istilahy imruzy. We bul köp bir edermen şahsyýetdi. Bul bir syýahat üçin Mekge-i Mükerremä gelipdi. We Mekge-i Mükerremä munuň geljegini eşidip, Kureýş kowumlar, Mekgäniň serdarlary, moýsefitler jemlenişip, munuň aldyna istikbalyna çykdylar öňüne. Şunça munuň özi bir gerekli we edermen neferdi. Amma bular istikbalyna Mekgeden daşary çykyp, munuň bilen gujaklaşyp görüşip, salam-aleýk aýdyşandan soň, häli Mekgä dahyl bolmanka ýolda geliberýän pillasynda olaryň sönjülýän gepi şul tekil eken, Şähere dahyl bolandan soň, biziň mantykamyzda bir herec-u-merec peýda bolup otyr. Muhammet diýip bir jaduger tapylyp otyr. Atany oguldan aýyrýar, ogly atadan aýyrýar, dogany dogandan aýyrýar, inagany inagadan aýyrýar, kowum bile kowumy uruşdyrýar, jenjel taşlaýar. Şu rakam bir ýaramaz adam bizleriň mantykamyzda peýda bolup otyr. Munuň hiç bir ilaj-u raýy halyny tapamyz ýok. Her kime ki munuň özi dawat berse, hemmäniň ýüregini eridip, munuň özi özüne tarap maýyl edip barýar. Lekin eý serdarymyz, eý bizleriň pişwamyz, eý bizleriň mehmany muazzezimiz, ýene şol jadugeriň gepine siz girip goýamaň diýip, muňa ta gelinçä sargap geldiler diýip hemmesi. Ta mehman jaýyna gelinçä sargap geldiler. Rowaýatlarda gelýär, mehman jaýyna gelenden soň Abu Jahiliňkä mehman diýer. Munuň öz öýüne nan man getirmänkä, owwal bilen iki däne pagta getirip berdi diýer, şu gulagyna tykyp dursun. Ýene Muhammet gelip Hana-i Käbede Kuran tilawat eden filan şuny eşidip, ýüregine rahym gelip, ýüregine nermlik gelip musulman bolasa, bizleriň hemmämiz şikest diýer diýip, munuň öz owwaldan iki pagta getirip berdi, gulagyna şuny bir tyk diýip aýtdy. Eline çaý goýdy, ne nan goýdy, ne mehmandarlyk etdi, owwal bilen iki bölek pagtany çapaladyp getirdi, muny gulagyna sykdyrdy. We bu hem Tufayl ibn Amr Dusi soň musulman boldy, subhanallah bima walde. Özi rivayet ediyor. Şunça korktum, şunça korktum bunların gepinden diyor. Pagtany getirip buna gulagyma hop bunu çöp bilen tıktım iki gulagyma diyor. Ýene şonuň gepi gulagyma gidip, men ýene şonuň dinine girip goýamaýyn diýip diýýär. Soň ol nädip musulman boldy? Närakam piruzlyk geldi? Närakam muwaffakyýet geldi? Wa haýr inşallah silsile-i dersimiz jary. Aýende mejlisde wa haýr munuň dilçesp wakyýasyny huzurlaryňyzda ba tefsil beýan ederis inşallah. Wagtlaryňyzy zyýada aldym hemmeleriňizden mazeret dilýärin. Inşallah Siret-i Resulullah we taryhy Islamyň silsilesi kadam ba kadam jary. Hemmeleriňizden haýyş we güzariş etýän ki yhlas bilen diňläň we mutawajjih bolup eşidiň we mundan nükteçinlik ediň, nüktelerini, sabaklaryny, pend u ders u ibretlerini alyp, öz zindegiňizi Resulullahyň mübarek siretlerine mutabyk aýlandyryň, ta ki dünýä we ahyretde kamýap bolaryňyz ýana. Allah Taala.